nahili gözellik. Sana aytsana. Men bolşuma en almaň olanlar. Görýän welin siz kitap ýazýan adamlar bolmagy çemeli. Awwa ýaşly. Aňdyňyz. Anha inni telim meri sizi bile gezip ýör. Men size uzak ýyllaň dowamyny kalbymda saklap gelen bir sırrymy aşaýan edim. Ýöne bir göwnüme aşdyýa, bir göwnüme beýtme. Sen oturyň mukaddesdir. Otur bilen hiç kedin işi bolmalylar diýe. Şeýdip belli bir netije gelip bilmän ýördüm. Sizi bile içkiyin gürleşip bilmän, ýüzümi sallap ýörenmiň sebäbim şoda. Ahir soňam gel aýdaýan edim. Bysır men ýüregimde galmasyn. Bysır goý özgöler emeşdin edim. Şeýtsem gurrunny berjek. O musafir benim üçinem ýagşylyk etdigim bolar diýdim. Bilip bolmaz. Belki men berjek gurrunymyň size gerek bolar. Ýöne bu gurrun edil şu derýa ýaly uzyň, zäher ýalym aýjydyr. Olaýrak geley, ýogda motoruň teteşdirmez. Bu gohy mene haly döwrenşikdir. Siz weli şäher adamsy, gulaňyz näzikdir, içine girej. Bu waka bir wagtlar bolupdy. O mahallar men 16 ýaşym doldurupdym. Ejem pahir agyr kesellen ýogolly. Onsoň hakam ikimiz galy berdik. Garaz şondan soň biziň ýagdaýymyz Üýdaýlar derýa suwunyň petelişi ýaly kem peteli wurdy. Seň ogluň gaty bagtly bolan eken Perman. Orun ha ak patşa gulluk etmäge gidýär. O näme üçin men oglum gitmeli? Indi şundan başga adam tapylmadymy? Doğrudan näme üçin diňe Permanyň ol ha? Han ak Muratbaýyň oly, han Serdaryň ol ha? Näme üçin diňe Perman? Doğrudanam. Han şolaňa adam tutulanak. Hani oşrak bolun. Ayağa gitmeliydim. Hani sen bolun. Gitmeli orada. Ondan ak patşaň buyruk jele. Bilen o ýok diýip bilmer dagary. Doğru edem ya. Ekidin. Gel.
Agay. Bedreňizi beräýsiňiz. Menem marfuşdym. Alın alın. Tuğsana tuğ vermek. Soğap dipdirler. Sağ olun. Siz atara koyaydın öýden. On azarı bolmaz. Tağman gelipsiňiz. Gözüňiz aýdyn. Arzu ettim ben senin huzuruna uçup geldim ben. Sıkma başlarımı taşlarım oyna, dur Ali bir hanım dibine boyla. Hanım sevgili boyla İstevdi başını koy sen egnime Gözvelere derde gegeş gövnige Çıkma kaşlarımı taşlarım oyna Dur Ali bir hanım sevgili boyla Taştettin öğümde misli kebele Min batli bolayın seni kovala Sıtma başlarımı taşlarım oyna Dur Ali bir hanım evine boyla hanım evine boyla Dur Ali bir hanım evine boyla Assalamu alaykum. Ve aleykümselam. Oho! Oğlum gelipdir. Tügöleme. Berekellah oğlum. Berekellah. Vah boyunu dönüyin. Berekellah oğlum. Berekellah. Sağaman geldin mi oğlum? Näli kaka? Gorgunçuluk mudur? Hudaýa şükür. Inne hatym gowy bolar. Sağaman gelen boldum ol ya oğlum. Geldim kaka. Bir gencimin çägi ýok görşejigim. Geç otur. Yol gaty ýadadandyr. Anwar saýlaşaly. Al çay oğlum. Yine kıdırmadan emi. Ödüm mişirdim. Al. Kaka. Bu geçip baryan tanımadım la. Kimin ýygy?
Onu el tanımadın. Ol sapa gaňydy Gülseneme. Siz şaga çykkaňyzy köp oýnapdyňyz. Şey diýsene. O odan gaýdy bolupdyr. Yo. Hala Melik Hidri da. Ağlık mıdır? Urulmadın gaydam. Agamanca gelip görmem. Şükür. Bu näme giyecek ağlım Gülfenem? Şeyle olaydı da Hidri da. Bolya. Hova! Hov! Hay! Hova! Ine şey dip, biz her gün ir bilen doşuşup başladık. Gelmeyen geçen kırnak, gelin de başımıza bela olup sataştın. Haram tula, içinde canın yok mu? Yürü çaldırak. Haram karnak. Emin ayılma solassa. Merhaba. Haram karnak. Merhaba. Merhaba. Türkler mi? Merhaba. Buraya kaçırmazlar mı? Ha? Türkler mi? Mätňa, saklan! Ay! Atı tutun hayvanlar ol, kaçıp gider. Kakam pakayırın bütün ömrü şu yerler bilen bağlı bolly. Bizin tanap yarım yerimiz vardı. Kakam onu bir yılla 2 edek sürüp bererdi, tohum teperdi. Galan işleň hemmesini özüm ederdim. Oğlum, görýän bol şunu seňe oğrun ýok. Bir gonu degen adadyr. Çekinme de aýdy ber. Kaka. Men sana bir zat aýdasym gelýär boly. Ay, gowy şugurun goýarly.
Aýdyber oglum. Aýdyber. Menikli çağlar. Öz inatasından hiç sat gizleyen nädir? Eger aýtsam, kaka, men sevgiň ışıgyna düşdüm. Sen meni begendirdiň oglum. Şu gullara yetiren Hudaýa müňde bir şükür. Ýöne ejeň pahyr bolýan menen bu sözleri eşitip bilmedi. Beýan ýok oglum. Ol eýäm eşitendir. Erişteler sen sözlerini eýäm oň gulagyna yetirendirler. Bagytyň açyk bolsun oglum. Ýöne sen aýt. Ýüregiň kime berdiň? Gülsenem. Gülsenem? O kaka. Bol bilýä oglum, bol bilýä. Bagytyň açyk bolsun. Gülsenemem, senem bir-biriňize gaty münasip. Men pikirimi şoň inatasy. Tapagada, bostanam, bu gurrunu az begenmelerimi kädiýän. Sen arkayn molay oglum. Hani ýör bir salmy işläli. Allah bizden mosanha şu ýyl hatyly gynap, ulu toý tutar. Ýör oglum, ýör işläli. Bas gatyra oglum. Atyrak bas. Assalamu aleykum o Perman. Serdar sen midiň? Wa aleykumesselam. Arma wuro. Bar bol. Keypine mi? Ýa-demellik bir aladan mami? Hay sen belgisliň ay. Sen ýanyňa işe bolup gelenmin näme bildiň ha? Onu bilmek kynnar Serdar. Sen bir adama işin düşmese, oň ýanyna saklanmarsyňam, salamlaşmarsyňam. Eýle bolsa, işiň taşydy ýer. Määt ýazbaý seni hut öz ýanyna çagyrýar. Men oňa näme etmişim aka? Ay, hiç ýyly eden etmişim ýok. Ýöne oň sen şu bolup görüşiňe näme sagyrýar. O sana ýer türür ýaly bir öküz peşkeş berjek diye. Mın bir emmata bolmalydyr. Hani bol tezrak. Oňa soň düşünür ýörürdüň. Oglum, sen biraz diýinsiň al. Men basym gaýdyp gelerim. Bolýa kaka. Siz gidiberiň. Menen ha diýmän barar. Özüň orada. Määt ýazbaý garaşmany goga görýänlerdir. Beret, ýör gitdik.
Barını öz işin bilen bol. Bu beni annem için çağırdılar ka. Geldin mi? Geliver, geliver. Yürüver. Ay ya! Hani gittik? Esselamu aleyküm baya. Ha, Ferman, wa aleykümselam. Çağırıpsın ben ha geldim. Oňar aýypsyň gelen döwlet ditdirler. Gel, ýaşanyňyz öýşerik. Ay maňa şu ýerem bolýar. Ey maňa heretle. Her öň ýeteni manýal ýerde oturýanym däldirin Ferman geçäy. O. Inni aýdylan soň geçdi, oturuber. Jon ýene. Geçiver Ferman. Geçiver, Geç. çekinmede arkaýyna oturýardyň. Geç otur. Men sen bilen öňüňizden beri gürleşýän ýördüm bilen Ferman. Näme wagtam çäkli bolan soň ikimiz duşup bilmedik. Inni 3 ýyl boldy sen aýalyň ýok bolanyna. Men doğrusunu aýsam saňa nebisim agar ýa. Şoň üçinem seni öýräýsem diýip bir wagtdan beri pikir edip görün. Ýok, sen beýdik maňa ynanmazlyk bilen seretme. Men bu sözleri yüreğimde sızırıp aýdýan Ferman. Oğlu. Men sana 5 tan goýun bereýin. 10 matmana buğday bereýin. Ondan ay näme öýdüm garaş eder dururna. Soýuňy diýseň oludan tutoýun. Hawa. Ýöne sen ol nawada öýlenmeli boldy. Ayağa. Entek bizim tohumumuzda mun yalqa baqa dişi başlaşan yok. Sen ödüňe berek adam meni tapmansyň. Ýalňyşlykyň ba ya. Bu ýumuşyňy bitirjek adam meni özüne berýäňden gödüle. Domuz oğlundan bolan domuz. Sen kim bolupsyň men sözümden çykar ýaly. Olar ýalyň gözüni oýmaly. Bar.
Söýgüli. Inni gelmersiň öýdüp. Men sana goşgy goşdum. Şeýle mi? An oku. O sen göwnüňe yararmyka? Yarar. Oku nadar. Doğuşdum sene matly. Bir melek gyýda. Peri diýilýäni şo bolsa gerek. Gözläp gözlerimi aýra bilmedim. Pamykday dodoklar bal bolsa gerek. Öýden çyksa owa gödellik çaýya. Baran yeri o melege bagsaýya. Syýlasaň başyňda bir pikir gaýya. Dünýäde iň ajap gül bolsa gerek. Oturun doğun aýa çalymlar. Kuş bolsa bolarly. Sonu ýaşyl baş. Oň ýüregini basyp bolsa goş. Gojagy ýüzmäge köl bolsa gerek. Obamyň melegi, toýlaň gonjy, oň bolan ýerine hiç bolmadynjy. Nadar diýer. Yürek açsam ilkinci. Şogydy ömür. Kul bolsam gerek. Men taňa ta ulay detmeli. Näme üçin? Ýöne. Hakan! Hakan! Hakan sen nerede? Hakan! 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 Kaka. Kakacan. Kakacan sana näme boldy? Kaka. Kakacan. Kaka ham tursana. Tursana Kakacan. Kaka. Kakacan. Kakan tursana. Tur Kaka tur. Tur Kakacan. Kaka tursana tur. Kaka. Kakacan. Kaka ham tursana. Kakacan näme boldy sana? Kaka, kaka, tursana kaka. Nazar can oğlum. Kaka. Antur oğlum. Tapa, kaka mana ammolla? Kaka mana ammolla? Bu kimning işken? Antur oğlum. Tur oğlum. Seň başyna agyr gülpet düşdi. Tur oğlum. Gör. Kakacan. Antur oğlum. Tur. Tur oğlum. Mert var. Zatlaň hemmeti nawa düşünedilenne? Dogry aýdýaň oglum. Hut şoň üçin. Ondan navatly urun nähili oturdy. Mät niýat üçin hiç bir dadyň kynçylygy ýokdy. Onu oglukdan başga hemme zat bardy. Ödem kan ojokdy. Bir gün nabat ýitirim boldy, näçe gözleselerem onu tapyp bilmediler. Edil bu ýagaçan ýaly bolaydy. Ine şeýdip men ketekiň öýünde ýaşap başladym. Ýok, olar ketekem däldiler. Tapagada aýalym oňa da adamlardy. Olon 2 tanap yeri vardy. Menki bilen 3 ýarym tanap boldy. Bir iki ýyldan olar bilen öwrenşip gitdim.
Men bu taada adamları yüreğim bilen söýdüm. Olaram meni öz ýeke perdentleri Gülsenemden kem görmediler. O wagtlar men 20 ýaşyň içindedim. Gülsenem bolsa 18 ýaşyny oldurupdy. Men Gülsenem ikimiziň söýgüýimizi hiç bir zat bedeňäp biljekler. Ol gaty üýtgüşük söýgüdi. Biz soňa baka yarım gün bir-birimizi görmesek özümüze yer tapmazdyk. Ol ýar onu durdy. Men gittim. İşim gatken. Bolýa tapaga. Eden ýaşulyň üçin taňar ýalkady. Gelip durun. Bolýa, baglyk bolsa gelir dur. Hoş sağ olun. Sag bol. Sağlıkta görüşelim. Baglykda görüşelim. Doğru diýen men ýekedirýän. Giden ulu howlymyz bar. İçinde bir topar jay. Girip çykýanym bolsa bir kadam. Senem daýym daýdym diýip gezmäge bara beren ok. Bolmasa men bilen bile gideli. Bilece ýaşa ber. Yok daý. Men şu ýerde galaýyn. Daý men öňe ösen ýerim. Dogduk mekanym. Ojagym. Meniň oduny söndürmeýin. Gülsenem. Bäri gel. Gel bäri. Bulara bir seret. Vay. Bulan iyice çıktı ni. Uçya. Aylanýa. Wah. Kiminiň ganatymyz bolan bolsady. Eri, bolanam ekenne. Uçup uzak ýurtlara giderdik. Hiç kim ýok ýerinde de onardy.
Hiç kim yok. Dini ikimiz mi? Hawa. Doğrudan bir uçup baryan ya. Yönü bu ne hilbeyle olyak? Bizim kanatımız yok ahri. Bizim kanatımız var Gülsenem. Şundan ömür kanat bu mu? Menin kanatım. Ben Gülsenem. Şeyli mi? Onunla men kanatmam sen mi olyan da? Sözlü sevgi seni kuturut, düşünümü atlasam. Şol yigidi astalımda mehrem edip koydum ana. Şol yigidi astalımda mehrem edip koydum ana. Direk ettim oy pekörüm şol peridat nebi dilber Kalbim ona öteründen geçiliptir acayip yer Kalbim ona öteründen geçiliptir acayip yer Bir şeyle atıp tutar güzellikle munda bari Bugün bizim soldu tarım fal o vadi boşa tarim Bugün bizim soldu tarım Ayşe boş. Dursun o. Boş dur hani. Hani men şun yüreğine bir varlak göreyim. Ay bağırlasan bağırla ver şia boş ho. Boş. Dursun o. Boş diyen ho. Sen boş. Boş diye. Ay dur ho be. Dur anı dur. Senem boş. Ay ne daydın ay valla. Ne daydın hani? Gelin yalnızın yer mi vardın mı? Sen neyse bir koturdum. Yüzük seninle olmalı. Sen arrangıyna oturma. Sen oyundan çıkarayım. Ne diyen ay mergen? Sen on tanağına kovul katı mekirdir. Çıkardın, çıkar oturuverir. Birden yanlışayma o. Yanlışyan mergen, yanlışyan. Ol katı hile verdir. Şuna mı? Hava. Tanılmadı ya adam mı? Şuya boş. Ay ne ettin ay valla? Ne mi diysem yüzük şunna olmalı. Hani berle yüzüğü valla. Ne yüzü? Ne ettiğin olmalı? Anla ne ettin bunu? Orta birinden omurdum oturuyorsun. İnni gedek kimin ki? Eğer de kimde kimin özüne gövniyet gel olsa orta çıkıvermeli. Kimde kim gulam pelvanı yenip bilse toya yetip oral Murat Serdar yenice göveç koyun koyya.
Hani gitler tayir olsanız saçlar. Günde 100.000 ve çem olsa o dünya, ol miktar bir dünya gelen de vardır. 100.000 Hay bereket. Yaşa. 100.000 özün yola salında vardır. Gözünün dervişliğine dağlap oturgan, Yüzünün dervişliğine dağlap oturgan, Riyadatta bilen bağlap oturgan. Nice yerde görkem yıllap oturgan, Yüzünün derinde vardır. Seyran etsen bir dünyanın dört burçun, Seyran etsen bir dünyanın dört burçun, Karışıptır halal haram arvaksın. Niceler temizlep yol giderlersin, Nice 100.000 gümrah bolon da vardır. Uğursuz eyyamler anlamaz erlere, Keşke soran bolsa saçaydım derler. Kanı ol Süleyman, üstemler şiirler, Bilmek bu sıpıp kalan da vardır. Maktum uli kömle kaygı getirme, Maktum uli kömle kaygı getirme, Bu bir iş vaktidir ödün yitirme. Ocağış kimin miydi? Ocağış mı? Otla falan. Gödeyler soğurdur ha? Ha gel he yarım gel atücü dillim gel. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Gelin de geçeverin. Molla ağa. Ağaman oturun musunuz? Bostan, kurgunçuluk mudur? Şükür. Bir de sizin oyunuda o şavarı bilen geldik, kapağı. Eğer ruhsat bolsa şonayda hesap diye.
Aydy verin Molla ağa. Biz siz dinleýär. Bizi size Mätnäz baýyň özi berdi. Siz bilen garnaşlyk açaýsam diýe. Döwletli iş oň bolsun. Bizim gıydımız adıglı mollağa. Nikah gıydırmak üçün sizin iyidinizden adam ivercek bolup oturduk. Sizi bolsa beýle habar bilen geldiňiz. Aýdýanyňyz näme bolsan? Bagtly bolarsyňyz. Gıydymyz Mätnäzyň kyýaly döwletli öýe bolsa armanyňyz näme? Ünni şeýle atly abraýly adam bir gezip gören ýetimçe de bolmadymy? Towet ýakaňa tüýkür. Gıydymyz ýagyp üpök giýer. Mätnäz baýyň 4 aýalyň üstüne berer ýaly menne gıydı ýok. Size de beýdi oturmak aýyp bolar Molla ağa. Haýry iş etjek bolsaňyz gowsy Gülsenem bilen Nazaryň nikahyny gıýın. Mätnäz baýyň aýdanyny ýerde goýmasaňyz da gowy bolardy. Biziň käbir aýtmak. Balanyň özüňiz görüň de. Evet, ýör. Molla ağa. Nikahını kıyıp berseňiz daha gowy boldy. Ay yok. Edilmeyecek bir adımızı boyun almalı. Men şo toýa gitmedik bolsam gowy boldy. Beýdime Gülsenem. Boljak işe çäre ýok diýipdirler. Ýöne men öz bagtsyzlygyma gynanýan. Ýetimiň agda şeýtanyny burnu ganar diýipdirler. Şoçun eken. Sen aýdýanyň näme? Entek iştat bolan o ahry. Hey! Eyde kim var? Ançık taşarı. Yok Nazar gitmersin. Olar seni öldürürler. Näme habar? Eýgilik midir? Bayağı yarı geçin proje veriyor. Horoz gıygırıyança öz radisilik berjektiň ya bermejektiň aýtdy. Ya şuly. Eger maňa kulak atsaňda iyisi ulay azdyrmaň. Soňky erbet bor. Awa, goňsy radiliňizi bereýin. Gidem aýtym gidip bayağı degendir ele. Bayağın yarmyýja seni maňa proje berýän bolsa, senden beýle gyssanýa. Ya seňem bu işte görýän azawlyk düşündiň mamady. Yarmyýja baryp men oňa özüm jogan bererin. Sen beýtirip arryň gynap oturma. Eger diliň çeýne berme. Egerde şugyjy şogydy gaçyraýsaň, başyň ölümli malyň talaňly şonu ýatdan çykarmany. Geriň ýigitler, getdik.
İyilik edel. Ey Allah. Oğlum, bu yerde göğün alıp durası zat yok. Çıktansa bir yağdaya düştük. Mert bol. Öz yekece çağağım sana tavşırıyan. Benim Hudaya. Ağaç olan yerinde ağaç, hor olan yerinde hor bol. Gül senem merttir, çağalam. Bağıtınız açılsın. Siz bu yerden kaçmalı oldunuz. Apa? Biz nire açalı? 2 gün yöreseniz, Hektoran kuyusuna vararsınız. O yerde men bir oňat görşýän çopanım var. Oň adyna Hudaveren diýerler. Başım dik bolsa, arkaçda garyndaşlarıma habar eder. O sizi alyp gaýdar. Bellisi bolýança şo yerde ýaşa bermeli bolsunuz. Enesi bilen men gaýgym etmän. Orluğu, zorluğu çeke gelýär. Bir de ona inne uğraşmalılar. Koy ağlama. Ağlama gayım. Hemme zat oňat bolar. Ağlama. Korkyan? Biraz korkmanam durumok. Baba. Boş. Durun! Kim bardyňyz? Ötewçi Oruz. Ötewçi diýdiňiz ha? Häzir göräýär tähili ötewçi diňizi. Ya. Haklı. Vay be. Asıl size tüz, bir de kırık adamlar ekleniniz. Düş eşekten. Düş diyen. Çekelim mi? Gel lan. Dur köpeği, dur diyen sabahtan dur.
Koy verin. Koy verin. Koy verin beni. Koy verin. Eşekler. Haramlar. Koy verin. Yürü satı. Batına satı. Satı bunu hemen yuval tuğsum. Satı. Arın koy verin. Koy verin. Koy verin. Men anıga bile mok näçe wagtdan huşuma gelenmi. Gözüm açsam daňatyk gelýärler. Bugün meni birden yıldırım vurdu. Ey Tanrım gözlerimi nämeler gördü. Hatırı cellat bolup läşimi terdi. Barın dokucuktu yad denemin. Ay yarın debin hani gireyin taňa. Indi bu yalançy gerekden maňa. Ölesim gelyer armandan yana. Beni ağır o denemin. Vah ölesim gelyer armandan yana. Hoş kal. Gültenem. Yaktı beni ağır o denemin. Gülsenem dur! Nire var ya? Mehrimanım nazarsan, inni men tek bolup bilmen. Gülsenem dur! Bakman niyen ben sana! Hava yigitler. Ondan märi telim bilgeçdi. Men şu yıllaň baryny şu derýada geçirdim.
Men muny başga iş tapmana etmedim. Men şu geçen ýyllaň bardyny umyt bilen geçirdim. Haçan Gülsenem suğun yüzüne çıkayarka. Haçan şu däli Ceyhun Gülsenem maňa gaýtaryp bererkädik geçirdim. Şemal bolmasa suğun yüzü tekiydi bolýar. Şonda men gaýga batýar. Gülsenemiň özü çıkıp bilmezdi ýa. Sebäbi oň başyndan geçiren ýoguz günleri, köp ýylyň aýralygy onu halis tapdan düşüren. Ýöne ýel tursa, bir ýadam mewjursa, men bir hili injelýär. Ägir ulu tolkundan arasından Gülsenem ýalpyllap Chicago'da maňa tarap elini dodajak gal bolupdy. Men diňe şu umyt bilen ýaşadym. Şol umyt bilenem ýaşaýan.